Balkan vilayetinde 2 hepdäniň dowamında adam pidalarına getiren 3 sany ýol ulaw hadisesi boldy. Noýabryň ortasyndan ahyrına çenli aralykda bolan ýol hadisalarynda 4 adam helak boldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji dekabrda Sebitden maglumat berdi. 29 noýabrda Balkanawat şäherinde bir ýeňil ulag ýokary tizlik bilen tiz kömek ulagyna baryp urdy. Ýeňil ulagyň sürüjisi wakanyň bolan ýerinde helak boldy. At sport toplumynyň golaýynda bolan wakada ýeňil ulag odaldy. Dip ýagdaýlardan habarly yerli polisiýa bölümündäki çeşmämiz aýtdy. 22 noýabrda Türkmenbaşy Aşgabat magistral ýolunyň Bereket etrap merkezine goloý böleginde hereket edip barýan ýeňil ulagyň öň tekeriniň ýarylmagy netijesinde ulagyň sürüjisine agyr şikes ýetdi. Öýlen sagat 3 töwereginde bolan ýol hadisasynda ýeňil ulag ogdaldy. Agyr şikeslenen ulag sürüjisi wakadan bir gün soň hastahanada aradan çykdy diýip ýagdaýlardan habarly saglyk işleri anonimlik şertinde aýtdy. Noýabryň ortasynda bolsa Türkmenbaşy Bektaş ýolunyň ugrunda bolan ýene bir ýol ulaw hadisasynda bir ýeňil ulaw daşary ýurtdan gelýän ýük ulagyň izinden ýokary tizlik bilen baryp urdy. Garaboğaz şäherçesiniň golaýynda bolan ýol hadisasynda ýeňil ulagyň sürüjisi we onuň gapdalynda oturan ýolagçy wakanyň bolan ýerinde jan berdi diýip ýagdaýlardan habarly polisiýa işgäri aýtdy. Ol bu ýol ulaw hadisalarynyň üçsünde hem ýeňil ulaglaryň ogdalandygyna ünsü çekip, munyň polisiýa işgärlerini alada goýýandygyny hem bellidi. Soňky bir näçe ýylyň dowamında ýol ulag hadisalarynda awto ulaglaryň çaknysmagy netijesinde ýeňil ulaglaryň partlap odalmagy ýaly wakalar köpelýär. Bu wakalar ýol ulag hadisalarynyň 60%-nde ýüze çykýar. Häkimetler muňa nämäniň sebäp bolýandygy bilen gyzyklanýarlar. Dip polisiýa işgäri aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkanyň polisiýa müdirliginden tesbir alyp bilmedi. Bu aralykda Aşgabatdaky habarçymyz 4-nji dekabrda ýerden sagat 8 töwereginde 6 ýeňil ulagyň gatnaşmagynda ýol ulaw hadisasynyň bolandygyny habar berýär. Saparmurat Türkmenbaşy şaýoly bilen Galkynyş köçesiniň çatyrygynda bolan ýol hadisasynda adam pidasy bolmady diýip waka şaýat bolan Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda ýol ulaw hadisalaryna köplenç çukonokly ýollar, awtolaryň ýokary tizlikde ýa-da içgili dolandyrylmagy ýaly ýagdaýlar sebäp bolýar. Polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy Türkmenistanda bolýan ýol ulaw hadisalary barada hasabat bermeýär. Ýurdun içeri işler ministrligi hem ýol helakçylikleri baradaky statistikany çap etmeýär. Döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri hem ýol ulaw hadisalaryny agzamaýar. Ýöne Azatlyň habarçylary adam pidalaryna getirýän köçe ýol hadisalary barada ýygyderli habar berýärler. Şu ýylyň 11 aýynyň dowamında diňe Azatlyň habar beren aýry başga 11 ýol ulaw hadisasynda azyndan 51 adam helak boldy we başga onlarça adam yaralandy. Bu aralykda Türkmenistanda bolýan ýol ulaw hadisalar barada habar bermeýän hökümetçi neşirler daşary döwletlerde bolýan ýol ulaw hadisalar barada ýygyderli maglumat çap edýärler. Türkmen portal neşiri 28 oktýabrda Hindistanyň Farukabad şäherindäki ýol ulaw hadisasynda 2 adamyň helak bolandygyny we 14 adamyň ejir çekendigini ma'lum etdi.